Men aslında bu kamera gözlemek men için yüzün gözüyüm. Görünüp kamera. Meni mi? Evet. Hey? Salam hormatly adamlar. Bugün gepleşigimizde yani bizde mihman Aýgül. Salam Aýgül, hoş geldin. Salam. Hoş gördük Rahim. Aýgül, ilki bilen gepleşigimizi kabul edeniň üçin köp sag bol, minnetdar. Menem sağ ol aýtjam size. Taýýar bolsa onda başlaýar. Başlayalım. Gitti. Aýgül, ilki bilen özüň tanış etsen. Men Aýgül Duşmuradova 2005-nji ýylda, yani 2005-nji ýylyň 6 sentýabrynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherine doguldum. Ondan soň 2012-nji ýylda bolsa Türkmenbaşy etrawynyň 1-nji orta mektebine 1-nji synpa başladym we 11 ýyl şol mektepde okuwymy dowam etdirdim. Häzirem bolsa Türkiýe döwletiniň Ankara şäherine Gazi Üniversitetinde kompýuter mugallimçiligiň 2-nji kurs talyby. Gaç o Aýgül. Ya ikinci kurtam yani nähilem bolsa gutardyk diýen ýa. Yani okutarduk. Bolýa. Onda şunu kulen innik soragymyza, yani ilkinji soraga başlasak. Soragym däl, ýankyny inni özüňi tanışdyryşyňy 3 söz bilen aýtsaň. 3 söz bilen Aýgül kim? 3 söz bilen Aýgül aýtjak bolsam, gownaçyk. Ondan soň hereketli, enerjik, bilen empati, yani empatiya diýiplerin. Duýudaşlyk, Ya, gurmana. Ha. Çok. Ya biziň hem tanışymyz aslında şeyler. Yani empati, yani empatik men kan bilemok. Gynançly ýa-da inni bir has kyn günümüz bolman soň bir diýjek bolýany bir aglan tam şoň ýerine özüň goýup aglap bilýän. Aglap bilýän. Muňa meselim, yani meselem gorkat bilsek, kinolarda da bolup bilýär. Kinolarda gynançly sahnalar bolsa men aglap bilýän. Ýa-da mesela iň bergisi haçan men empatiya gurup bilýän. Okuwdan öýe gidemde, ýa awtobusda ýa-da metroda zatda. Meselem oturan bolsam, gelip garşyma bir ýaşly adam gelse ýa-da bir ýaşly aýal, ýaş uly aýal gelse, yani men şol adamyň ýerine men öz dädemi ýa-da öz nänem goýup, yani ejem goýup bilýän. Yani şolaram öz dädeme meselem işden ýa-da gelen wagt şey dip dik durup gitmeli bolýar, ýaş bir oturmasyn öňünde dip. Şo manyda men empatiya gurup bilýän, yani şoň üçin şu adama ýer berip bilýän. Doğru. Asliýetini ozat edilmesi az gerekli da günümizde onu ýöne men kan gawat gelem. Awa bizem Ýaşlar kelim dok. bir näil ýani Superman ýaly görülýär da indi. Şon etken adam. Atı onu diýilýän onu. Inni sen Balkandan. Awa. Aslında menen bilýän özüňe Balkandan diýdin. Balkany deňizli, ýani bir awaza bilen tanalýan has meşhur welaýatymyz. Awa. Ankara bolsa gönüň tersi Türkiýede ulu şäherleriň biri, ýöne deňiz ýok. Hiç deňiz ýok. Awa. Nälik täsir etdi? Yani başta gelen wagtym gurokluk. Çünki näme diýsen men Türkmenbaşy etrap, yani Krasnodar dip geçýärdi. Indi şo taýda uje şo taýda dogullun, ululun, şo taýda uje 18 ýyllap men şo taýda ýaşanym üçin çyýgly ýerde, yani deňizi görüp dad edip daglyk ýerde ululanym üçin ebran men üçin kynrak boldy, gowru boldy. Gowrak boldy Ankara men üçin. Yani bir kynçylyk tarapy boldymy ýa-da soň öwrenşdiňmi? Soňdan öwrenşdim işte. 6 Owa ay. bir ýa näile gan wasyşda da täsir etýän. Nähili? Davlenýa. Ýok, o davlenýam ýokmy? Ýok, indi davlenýa balyk däl, indi bir baş aýlanma ýa kelle agyry. Ha, başta gelen wagtlam awa çaltyr kawladym. Çaltyr kawlaýatdym işte gelemde. Şolar ýalyk bir zat diýip soradym da. Onda kan başda öwrenşen kynrak boldy. Soňra. Inni ikinji soragymyza geçsek, ýa ikinji näçinji soragy ýa çık gitti de. Esas ýöne bir genç näýlik ýaşlyk bir enerjik diýdiň özüňe, hereketli. Şoňa degişli. Energiýa höwes çeşmäňe nerden alýar? Yani enerjiýa höwesçiň çeşmämi. Benim enerjiya, benim enerjiya. That
Yani men garşymdaky adam gülüp bilse, menem şo bilen gülüp bilýän. Yani men energiýam şo. Garşymdaky adama da bagly. Ana şey ya. Senem energiýa, menem energiýa bolýar. Şolar ýaly. Düşündüm alamanla empatiye da o taraftan bağlı. Doğru. Ona yanında kişi bağ görədi. Yanında kişi de Ütgöye. Duyğuyun ütgöye. Düşündüm. Ondan qıyızlan bir esasy temasy özüne seretmek. Näýleýän qıyızlan arasynda ne sen pikiriňçe de özüňe işe iyide getmek, özüňe seretmek näýlik derejede möhüm? Yani özüňe seretmek yani adyndan belli. Gıylar üçin yani men öz gıylarla adetsen özüňi söýmek diýen ýaly. Özüňe seretmek. Özüň näçe söýdüňçe yani özüňe her derde desiň gelýär da bir hil iyide beresiň gelýär. Taşlaňa ýa-da ýüzüňe ýa-da umuman geyinişiňe. Yani oturup turuşyňam özüňe seretmek bolýar yani. Özüňe iyi demek bolýar diýip pikir etýän men öz pikirim. Düşündüm. Ona bana var men aslında näýle diýjekdim. Gitti de wagt bulaşdy. Çert paşa. Men aslan bu kamera gözlemek men näçe gözleýän? Görünok kamera. Menimi? He. Görüp duram. Sen görnäňok. Sen görnäňokmy diýen. Ýok men özüm görmedim. Bir. Bolýar. Dur bir minut. Sen diýdiň, sen enerjik we açyk göwnüli diýdiň. Bir empatik diýdiň. Öňem sen adamlar şeýle tanaýadym ýa-da bir ilk görýän, ýa birinji görýän adamlarym şeýle tanaýamy ýa-da başda bir hili soň ütgöýämi? Ýa şu ýanky diýen häsiýetleňem soň geldimi? Yani köp häsiýeti men şuta gelemden soň uje köp adam tananym üçin, yani köp adam tananym üçin uje yurtdaşyna adamlar meselem. Dur, garaş telefon diýip açyp Bolsun ho. iPhone diýip açyp. Inni sen aýtdyň, açyk göwnüli, enerjik, empatik diýdiň. Adamlar sen daşardan görende näýli görýär? Aslında sen kim diýip görýärler? Yani men taýdaýyn, meselem mektepde okaýan wagtlam köp kişi meni Honna Mers diýip bilýärdi. Klassdaşlaň elýär ýene. Klassdaşlam. Kadan gölenkä var ýani. Honna Mers diýip adetçädir, ýöne el şu adam şagıllygym bardyr belki, ýöne men olar ýalak diýe aslynda. Men garşymdaky adam men bilen normal dialog kurup men bilen normal gepleşdi, menim aýny şekilde şolar ýar gepleşýän. Ýöne ol birazajyk egoist bolsa, yani birazajyk Honna Mers'den bildirse, menem şo derejede Honna Mers'den orta goýýan. Aslında menen olar ýalak diýil de. Onda men gowurlaşaýyn sen bilen. Sakin ol. Ona inniki soraw edýär. Inniki soraw diýmäýin. Özüňi onda öňkü ýyllar bilen şo geçen ýyllar bilen deňeşdireňde. Näýle görýän? Häzir gowdum, öňkü gowdum. Häzir gowy. Men üçin. Ötüşba yani şuta gelmek, okamak, universitetdäki yani gatnaşýan kurtdaşlar bolsun ýa-da gatnaşýan başga welaýatlardaky adamlar tanap özümi birazajyk gelişdirdim diýen ýaly. Gyllyk häsiýet bolsun, zat bolsun. Men üçin şu matky ýagdaýym has gowy. Düşündüm. Inni gelsek okuyup başarmak temasyna. Sen bar gizliň, ýani bir köp kişiň bilmeýän okuyubyň başarmak. Yani bunu bilmeýän diýip biljek, yani gizliň diýip biljek. Yani açaçan ortada. Yani bir özüň öňe çykaramak. Özüm öňe çykaramak. Has öňe çykaramak diýenim hem universitede, yani universitede bärik gelemden soň ol okuyup bilen birazajyk okuw bilen galy diýen ýaly. Şu maýnyda bir hili galyp barýan ýaly. Yani okuyup başarnyň özü näme? Okuyup başarnyň özü men yani sana dolu aýtsam, men mektepde okaýan wagtlam 5-nji sınıfdan başlap
7 ýyllyk Sunugat mekdebine gatnadım. Sunugat mekdebinde de men 7 ýyl tans oynadym, ýani folklor toparyna çykyş etdim. Çoğulum. Awa men 7 ýyl işte diplom dadym ba. Tanssan. Nawa tanssan. Oňam gapdandan işte okuda mektepde birinji dat aýdym aýtmama sebäp, ýani aýdymam aýtýardym oň daşyndan. Yani başta da aydım aydarsın deyip. Awa, ýani aýdym bilen meşgullandım. Ýani birinji elime mikrofon alyp haçan aýdym aýtdyň diýip sorasaň, harplyk bayramyny birinji sınıfda täzile däl, täzile de aýtdym. Ýani Harplyk bayram. Gılam sawa harplyk bayramda o şamahal harplyk bayramda eje hakda aýdym aýtypdym. Men ilkinji aýdym şo sen garrama ejejan diýip. Çoğulum. Ve şondan soň işte men sesimi dadym, sınıf ýoldaşym dadym, has gowerdi. Şamahal bir dad edildi da. Bildim men işte sesimiň badygy. Şondan soň men aýdym aýtyp başladym. 2017-nji ýylda bolsa merjen dänlere gatnaşdym. Türkmenmaşy etrap boýunça baş bayragy munasip boldum. Merjen dänlerden. Näçinji ýylda diýdim? 2017-nji ýylda. 2017. 12 ýaşynda. Haýyr ol. Näçinji ýylda diýdin? 2017-nji ýylda. Çoğulum. Birinji ýer. Baş bayrak. Baş bayrak. Nawa. Orha suwy. Ve şondan soň işte dowam etdi. Bayramçylyklarda, çärelerde, zatlarda aýdym aýtdym. Hem aýdym aýdyp, eşik çalyşyp, folklor topara goşulyp, tans oýnan wagtlamam boldy. Bir bayramçylykda. Medeniýet öýüsü bilen. Hawa. Şolar ýalak. Sen onu nälik medeniýet öýüne tansa ýazyrlyňmy? Gatnap başladyň. Men Sunugat mektebine. Çağalar Sunugat mektebine, Türkmenmaşy Tramnaky çağalar Sunugat mektebine işte 7 ýyl tansdan dad etdim. Hüner boýunça. Ondan soň medeniýetde de aýdym aýtýardym. Medeniýet öýünde. Hawa, medeniýet öýünde de. Çoğulamy? Gatma onu. Az men bilem okdum azatlary. Onu bir geň allarjy da. Şolar ýalap okyp başlarynyň ba wagty, ýüze çykan wagty. Näme üçin kompýuter malumçylyk? Aslında hiç fikrimde ýokdy kompýuter mugallimçilik. Yani öz ugrumdan dowam ederim diýip pikir etýärdim. Yani aýdymyň üstünden pikir ederdim. Yani aýdymyň dowam etjek diýip. Yani bilem o adamda nesibe diýilýän zat ban eken. Yani mesela Türkiýe gaýtmagam hiç planymda ýokdy men. Hemme zat birden. Ondan näme? Ondan işte Türkmenistanda ya konservatoriýa ya da mejnar Halkara. Halkara ratnaşyklar. Üniversitet institutyna da desmenýärdi. Doğru. Şu pişmanmı? Yok, hiç pişmanlar. Okuyanma yani beğenýän ştaýda. Yurt görenime. Onun bir aýra da öz bölümünde. Öz bölümime pişmanlyk duýamak, ýani öwrençdim diýip düşündireýin. Öwrençdim indi bölümime. Ön başta taýýar däl, halam opdum. Hiç taýýar däl. Onda kompýuter bilenem. Ona sonra oturmay. Diňe girýän, görýän. Nawa. Düşünükli. Yo, onu sana işlemeni düşünýän. Şol ugrun bilen işlemeni düşünýän. Edil şol ugrun bilen işlärmi diýip eger işlemeli bolan ýagdaýyny men öz mektebimde mugallim alyp işläsim gelýär. Öz okan mektebimde. Ondan soň eger arzularıma yetip bilsem, inşallah da nesip bolsa da yeteyin. Yani öz şu taýda, işte öz yurduma gitmäkem, işte ses eğitimleri diýilýär, şondan da aljak taýda ses eğitimlerini. Yani aýdymçylyk ugrumam bir tarapdan goýasym gelen okyjyly. Onu dowam etdiresim gelýär. Hakykal. Ya men bilýän sesin. Oğlum. Çoğulum. Öyle. Onun amana düşünükli innike geçtik. Aýdym sen durmuşyňda näme manyny berýär? Aýdym men durmuşymda näme manyny berýär? Goýsara rahim. Aýdym men durmuşymyň bir bütýün diýip bilermen. Yani men aýdym aýdamda özüm rahat duýýan. Yani men bir görsün ýa-da oturup men bir dinlesin diýip aýtmaýan men aýdymy. Özüm üçin aýtjan. Özüm halanym üçin. Yani hiç bilem okdum mesela özüm aýdym zadeler çärelere çıkar elime mikrofon tutar derecede gelerni hiç fikrimde yoktu. Yani şu derecelere geldim ben. Çoğu. Onu bir ayrılmaz böyle oy.
Ondan doğru düşünükli. Bu temany yapýas. Mhm. Indi gelýär söýgü, duýgy, gatnaşyk meselesine. Mhm. Häzirki ýaşlarda seňe bilişiň ýaly. Söýgü çal başlaýar. Edil şolar ýaly derewem gutarýar. Awa. Seň pikiriňçe sebäbi näme-de? Yani men pikirimçe adamla yani bir-birini tanamany direkt gürleşip başlaýalam hadýan. Ondan soň anam mı kadiyen yani anam bolmadık yerde yani söýgü işat bolmady diýip pikir etýän. Indi ol gutarmagy sebäp bolup biler-de. Başlamagy näýlik gorun? Indi başlamagy diýdigim başlanada ýap çaltynan ýa bolýarmy? Yani olan bolup Anan biler. ýandyryny öýtýär. Ya da meselem yani bu hiç kimin bir durmuşy da ya da men öz durmuşumdan alamak. Yani prosta gören adamlardan da etýän. Biriniň bir zadyna gyzmaba. Meselem gyz oglanyň baýlygyna gyz bilýär. Oglan gyzyň owadanlygyna gyz bilýär. Şo zatlar bilen başlap bilýär. Yani şo zatlara gyzsaň yani hiç ýyl dowam etmeýär zaten. Biram ara ynamam geriye. Şunluk bilen gutarýar. Muka diýen. Edil öz başyndan geçmekde. Anam däl, anamsyzlyk geri. Anamsyzlyk işte o. Ýöne seňe başla diýeniň, indi baýlygyna gyzyp bilýär. Biram o ýa tersini oglan gyzyň owadan ony gyzyp bilýär. Ama men garaýşym näýli? Baýlyk bolmasa, indi baýlyk diýmeýin. Bir puluna gyzýa diýilýär. Aslında bir tarapdan haklam ýaly. Ne hizmet. Ýöne diňe şoňa gyzmasy bolanyk. Diňe şo baýmy boldy? Ya gyz owadanmy? Bolýa maňa şo bolýa. Diýmesi bolanyk. Ýöne kisem gerek aslında. Yani gerek yerlerden badır. Meň pikirim. Yani oğlum sen Sen gyza näýle hak görýän? Bara ol bir öz durmuşyndan başga bir durmuşa başlaýar häzir. Yani конечно. Awa. Ondan şo taýda baran ýerine öňküsi ýaly rahat bolmajak bolsa, arkaýyn iýip, içip, geyip, çykyp bilmejek bolsa. Ya mantyksız dämi? Indi bir manysyz. Şo zatlary sen garşylap bilmejek bir ýerine gyzama barasy gelmeýär aslında. İşte karşılap bilmeýän da barýanlar ba. Ve muňa näme diýilýär? Söýgü diýilýär. Soňa näýlik bolýar? Soň gowmy? Soňa ýene gowulmy? Şodan soň indi bir gowulýan ýerlerden badyr meselem. maşgalada geçimsizlik bolýar. Şonu iýdirip, içirip, saklap, eklep bilen ok. Şolar ýaly kösenşik bolsa, soňuna kösenşik çekse. Söý we motorya. Yani gön kesin anyk gör diýmeýin, gutarar. Men pikirim olamazsın. Yani her kimin öz pikir dogry. Awa. Yani illa Onsaň bir zadyna gyzmagam da. Onsaň ýanky ol gyzyň owadanlygyna gyzyp oglan halaýa. Yani bir näýle ilişki gatnaşyk gurmana başlaýar. Olamazsın hakly. Bir tarapdan. Memçi. Sen bir nirde var şol. Bir söz var. Gyz bilen çağa diňe şol ikisi indi sebäpsiz söýler diýe. Dogrydyr. Yani erkek adam sebäpsiz ýere söýülmeýär. Bir özü başarnyp görkezmese, ýa bir üstünlük etmese. Yani diýjek bolar multiklarda zatda görýärsiň. Arada o kursaşymyz uğradyp da Aynur. Awa. Näme üçin ýani multiklarda görýän we öküz bilen prenses taý edip ber. Awa. Ine bir öküz o taýda görkezjek bolýanlary ine bet nişanlyk ýenelik. Sana orsaňa bir nakly bar eken. Erkek maýmundan tapawutly bolsa bolýar, säher tapawutlansa bolýar. Diýjek bilen gyz üçin möhüm zat da owadan. Erkek ilki taş geçşün söýär. Soň için tanap, şoňra karar berýär. Tersine de bolup bilen ýagdaýlar amadyr ýene.
Daş bilen sermäni içki görnüşine. Sevip mi? Mesela İçki. duygularında aktarma. Häzir nädip söýsün? Nädip ýa tanasyn? Şun tanaya. Nädip? Bolup biler ýa o diýäniňem. Ne mecbur ýagdaýda hemme wagt bir ýerde gezýär. Ene o orta mekdepde tuvalama 10 ýyllap klasslaşmamyz. Yarım salkyn şo taýda, yarım salkynam köp wagt. Onu ot biler. Fan liýişçe kolýan meni. Ha? Fan liýişçe kolýan meni. Näme? Gyýlara. Men üç taýda aýtdym, gyýy diýdim oglanyň baýlygyny gyýa diýdim. Indi näme diýerim maňa? Sen gyzanırdın da oglanyň baýlygyny diýip ýatdyr nämeçi? Sen garşaýdyn. Sen pikirinçe näme bolup biler? Benim pikirimçe mi? Men çynanyň bu soraga özüm pikirlenmedim onu ýöne. Günnelik görülýän zatlar, inne adamlar näme etýär? Bir öz islegine görä şu men näle gerekli zadymy gidirip bilýärmi ýa gidirip bilen inne diýdigim. Mysal üçin men şoň bilen bile gülüşip degişip bilýärmi? Okey bolýar, gülüşip degişip bilýär. Ona şu men şoň bilen gideýin seýuli bolayyn. Şu düşünce ha, köp adam. Yani diýjek bolýanym, her kim öz bähwidine görä garşy tarabyny gözleýär. Olamasynda bolmaly. Ýöne haçanna şol öz bähwidi çözülýär mesele. Belli bir ýere çen gelenden soň şondan soň şo seýu meselede inne duýgu gatnaşygy adam gutarýar. Ya özüne gereklisini alýar. Mysal üçin begenýär, şatlanýar zat etýär. Ýene başga bir ýerde ýene şon ýalygy çykar belki. Ondan has gowy begenip şatlanyp gülüşip biljek bir ýerde çykar. Oň bilen olýar. Ýagny söýgü bir zat almak meselesi derler. Bermek, paylaşmak meselesi. Şu an köp düşünmeýänler. Günümüzde gaty köp düşünýär şo tarafa gitýär-de. Gynansak da. Şo sebeplem ondan aýrylýar. Ondan soň oň bir azyk depressiýa bolýar, stres bolýar. Yani öňkü bölünip çykýan o gormonlar, zatlar urýar beýne. Ýene şo zat gerek. Bir bilen men gezjek, gürleşjek. Başka gitti. Ondan soň gitýär başga şoňa meňdeş bir ýerini gözleýär ýene. Dogry. Oň bilen gürleşýär. Oň bilen bolanok aslında däli da oň diýän ol öňküň ýerini ýapmak üçin etýär. Men pikirim şolar ýaly. Çaltlaşyp benim üçin çalyp tutarýar. Bu pikir. Tanamak gerek esasy. Tanamaly. Kılamy. Hakiki. Onda şonu soraýyn. Näçe wagt? Men adamdan salam berýärdi. Näli? Mesela men öý Türkmenistan'a kam. Yani yoldan geçip barýan adamlarda salam diýip geçýärdim men. Ýok men tanamalydymy? Salam bermeliyim o. Yani. Dogry. Eden ýalňyş eşitdim. Men ýalňyş düşündüm. O ýa salam o. Şoňa ýaly kylyklandy bana ekenay. Allah'ın salamy. İşte şonu tanamayan adamlarımda da var ya, öňkü çykak var ya, berýärdik. Ha, sen o Türkmenistan'da kapdın. Hakiki biz öz owamyzyň adamlara ne olar kiçikak bizim tanamyz o. Yani geçip barýam, köçüden geçip barýam. Seni kişi salam aleykum. Bizim şey diýip, Salam aleykum. komşulama aýtýar, "Aý, ýerden berdiňe salam" diýip. Mektebe gidip barýarkan berýän, gelýärkan berýän. Ana hakiki. Öýlen daşar çykanda berýän. O çağak o aslında maşgala terbiyesi. Şodur. Gaçyk ozat gerek zat. Ýedi adamdan bir salam diýip, ondan ullar var gülýär. Gowan barýarlar. Dogry. Ya men diýenim beýleki tanaman. Bir da başlamalylar. Sen ona men jogapladym. Näme şaltaşyp tutarýar? Tanamaly. Tanama üçin näçe wagt gerek onda? Şonu soraýyn senden. Tanama üçin näçe wagt gerek? Bolar. Adam tanama üçin men üçin edil men bir adam näçe wagtda tanap bilerim. Men giş tanarmy pikir etjän birini. Ya da çaltam meselem tanamam bilerim. Hiç ýagdaýa bagly çaltanap bilerim. Özüni
O normal bir şekilde düşündük bilse mesela tanak bolar. Hadi. Ona da onda bir anyk jogap ýok. Şu 1 ýylda ýa 2 ýylda 6 ay olam onu şawalpylar. Men üçin. ýene kişäwere ýitgeýärmi? Yeni kişi diýmäýdi. Ýok, ýene şu garşyňda kişäwere Ýene ýitgeýärmi? garşyndaky adama görä ýitgap bilýär. Ýene şo saýt gelýär. Awa. Hemme soragyň jogaby bir bolup dur, Şol soragyň ne? beýan etýän bir. Senden şunu diýäň onda. Häzirki ruhy ýagdaýyňy, edil şu wagtky ruhy ýagdaýyňy bir düşünürjek aýdym. Edil şu wagtky diýmäňne şu günlerdäki. Barmy? Edil men ruh ýagdaýym ýa-da injitli aýda oturşum ýaly. Şuma halky zatlar düşünürjek özüme görä bir aýdyma ýokmy kadýan ýa-da men eşden nädirin? Ýöne dinleýän aýdymy aýtyp bilerin ýani. Onda men haýş etip bilerim. Bir aýdymy hiňlerip berdiýsem. Ýani sen addy geçdiň-de okuyup başarynan aýdym aýtmak. Olam ýani bir ýgon dil bir şey diýip aýdyp geçmek bilen. Aslyndan narjy bolan okşam üçin men haýş edeyim. Onda men bir aýdym haýş etip bilermi? Ýani böyle haýş edip bilersin. Türkmen tapawdy ýok. Tapawdy ýok. Näme aýdym? Gynnaşlaýdym isleýärmi ýa-da şatlykly toý aýdym isleýärmi? Ha, şu wagt duýgu meselesine girdik-de. No. Bir duýguly bir aýdym bolsunna. Doýal meselem. Ha, neme o? Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. İyi. Gece yarısında sözleri. Ha, evet, telefondan. Bak bilir mi? Gece yarısında eski yağmurlar. Başından başlayayım ya? İyi Böyle ben başla, devam başla. edeyim mi? Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özlediğim şimdi çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat güzeldi, kahkahalarıyla günler geçerdi. Ellerim uzanmaz, dokunamam ki. Özlediğim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş, benim bir tanem çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubumda. Alkış. Bravo. Sonra sen yukarı karma sonra sen onu yukarı sonra aytcan. Şeyle mi? Aytcan. Hemen o isyan var da aslında vaq şonu haýş etmelime. İsyan. Ya men var fikirlenmeýin. Ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım, kaybolur zaman saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkım. İçim yanar, içim kanar da isyan. Ya şey hakikaten berekella. Setine sağlık. İyi ben bilmediğim için. Yani inşallah şu okuyup başarının uğruna ya az yukarı derecelere yetmeni dileyes arzu edeceğiz. Kovaydım aytama bolar tatlına da. Beğenmeydim mi? Kova yankı. Vallahi. İyi ben bilemem. Buça taydı kova.
En gowy ýerde O isýanyň ýylam gowa ýene. kırılmış şäher ýanymda gitýärdi. Oňýarlar. Beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman. Tamam, şeydi getireyim. Berekellah. Yine oraya berekellah. Tamam. Gatwowy. Onda bu duýuwy gatnaşyk meselesini şeýdip ýapýas. Gelýäs inniki temamyza tehnologiýa. Günümüz ösen bir döwürde. Seň pikiriňçe? Näle tehnologiýa ýaşlar bir-birine az ýakynlaşdyrýarmy ýa-da daşlaşdyrýarmy? Edilmeň düşünjem. Yani belki her kimen bu düşünjede bolup biler, tehnologiýa wagtça adamlar daşlaşdyrýar bir-birine. Mene sapakda bir mugallimde maýyp geçipdi, eger teňem ýadymda bolsa. Gepleşikde de aýtdy. Ya gepleşikde de aýtyp geçdi. Yani tehnologiýa, yani sosial medialar meselem, umuman hemme platformalaryny alsaň, adamlar daşlaşdyrýar. Men pikirimçe. Ýasyny seredin. Men pikirmem şeýle. Ýöne başga bir pikir düşünsek de, bir ta seredip otursak. Näýlik? Görünýän tarapy. Sen näýil daşda bolsaňam, nirde bolsaňam, arkaň sosial mediýanyň üstü bilen bilen tanyşyp gürleşip bilýän, soň dowam etdirip bilýän myka ýalak görünýär. Yani men üçin tehnologiýa, yani meselem sosial mediýanyň bir zady, yani öýümdekiler bilen arkaň gepleşip bilýän diýmedem. Men üçin bir zady ýok. Ha. Onda bir ýakynlaşdyrýan zady ýok diýende. Yani men üçin bir ýakynlaşdyrýan zady ýok. Yani ýa-da men şo taraplaryň ullanamak, bir bilen ýakynlaşmak üçin ullanamak. Düşündim. Ana sosial mediýada sen en köp gaharlandyrýan zat näme? Sosial mediýada meni gaharlandyrýan zat. Bilmedim. Käwat bolanokmy? Şo şeýdip geçirip oturýarsyň videolar bolan. Nerwiň bar. Eliňden taşlap bolanok. Özüne şolary ýalyp çekge. Ha. Ýani bir nerw sistemaňa täsir edenok. Yani biraz o taraflarına bir zat bolup görmedi. Ýani başga gaharlanýan tarapy ýok onda. Ýok. Öyle. Men spakoyny. Gaharlanasym meňendir. Düşündim. Indi yapay zeka, emeli intellekt dip geçe bizim dilimizde. Yani şu emeli intellekt ýaşlar üçin mümkinçilikmi ýa howpmy dip pikir Yani etýän. mümkinçiliklerem badyr, ýani howp taraplarem bar. Mysal üçin. Mysal üçin mümkinçilik, mesela bilmeýän zadyny şondan sorasaň, sana anyk açyk maglumatam berip bilýär. Yani bizim näçe prosenti dogry, näçe prosenti ýalňyş olanma. Şu taraplaryň howp bolup bilmese, yani edil hemme zadyny şoňa baglap, hemme zadyny şondan soramaly diýen adam ýok. İş ansatlaşdyran ýerem var, işte howp salýan ýerlerem bar. Deň derejede diýen. Kän bir ynamly däl. Kän bir ynamly däl. Häzir. Soň sen pikiriňçe näil bir öser özgörer. Özgörer. Öseşip näile peki diýjek bolany. Öseşi ziýan edermi? Ziýanly ýerlerem bolar. Muna medil şo bir mugallim birinji sinfda bir mugallim aýdyp geçipdi. Eger şu yapay zeka has hem ösüp gitse köp kärler düýbüne bitip biler diýipdi. Mysal üçin haýsy kär? Mysal üçin mugallimçilik käri. Mugallimçilik käri. Bize menem mesem sen reaksiýa beripdim menem we sorapdym. Näme şu mugallim iýmini mugallimçilik käri diýip şonu aýdypdy, işte köp uja ýurtlarda diýdi. Robotnyň bilen ýa-da okuwçylary düşündirýär diýdi. Onu wara men bilemek sapakda bar. Sen ýokdun, men atdym. Ha, sen adam. Men atdym. Düşündüm. Ýok, onu wara başga kim hoja Çelebi hoja da şolary ýalyp aýtdy. Çelebi hoja aýtmady. Selam aýtdy. Istada aýtdy kim o? Selçuk Özdemirmi? Ha, o Selçuk Özdemir aýtdy. Selçuk Özdemir aýdany men badymy? Hayır, sen ýokdun. Onu aýratynam aýtdy. Çoklu ortam tasarrumly däme? Hayır, aýtmady. Beýle geçen allyga.
Çoklu ortam tasarımı işte. Ha, o insan ve bilgisayar etkileşimini aytdy. Şonu aýtdy. Bahadyma men onu. İşte sen şonu ýokdun. Onu men dogry nemeden nälerim. Üns beripdim, aýdypdy onu. Ine ortadan şeýle neme çykýa, malum ýaly ýa-da hawol kameradan gözetleýärler, okuwçylar zady. Hawa. Diýdi onu. Aham. Ýöne menem şo adam şoňa garşy çykypdym. Sebäbi diýseň, bir robot Ya benim sorapdym işte şonu. insan dogruda. Ýöne bir robot insan ýaly bir adama garşysyna duýgusyny berip bilen o. Esasy bir adam näile kaçan öwrenýär, onan beýleki sapak serhat hoja aýdypdy. Sana ya. Hawa tabii. Eğitim dersimizde malumda malumçuluk pedagogika sapağımızda da adam haçan näile öwrenýär, şo işin içinde duygu bağ bolsa. Hakyky ýa-da şo. Şonu ýatdan çykarmasam, meni beýnisine gogatyr diýjek bolýanym. Onsoň ne? Ýanky diýänimem, näme üçin şoňa garşy çykdym şo adam? Robot insan ýaly, adam ýaly garşysynaky kişi bir duyguny aktaryp bilermi, geçirip bilermi sen pikirinçe? Yani geçirip bilmeýär. Onsoň, Yani ýa malumçylygyň ýerini almasy kyn bolar diýjek bolýar. Yani kıyın tarapam olar yani umuman şolar ýalda ba aslında. Yani bu mugamçylyk kärni bitirermi, bitirmenmi onu bilemokdy. Aýulyny öz bölümüň aslında sorawlar şörde bar eken ýöne biz onu başda aýdyp geçipdik. Öz bölümüň şu wagt soň hala başladym diýdin. Onda üniversitedem hala ýa onu diýmek. Gaz üniversitediniň atmosferasy ýa bir açyklap geçdiň. Näyle? Atmosferasy var ya, men üçin gowy. Mesela, nähir atmosferadan fen soraýa? Indi bir okuwuň rahatlygy ýa-da bir bilim berilişi. Yani bilim berişine hiç eli sözüm yok. Yani bilim berişi yani doktor derecelerde. Köp saatlar öwrenen onu. Köp saatlar öwrendim. Şun. Onsoň öz daş gugurşawyny üniversitetde näle arkaýyn gezýän. Arkaýyn gezip bolýar, arkaýyn islen ýerinde oturup bolýar, yani oturmak üçin yerler köp. Yani özüň rahat alyp barıp bolýar da üniversitetiň içinde de. Ana bu temany şeýle ýapýas. Geljek we maksatlar. Okuw tamamlandan soňky meýilnamalaryň näme? Okuw tamamlandan soňra nesip bolsa, belki öz ugrumdan daha derin şey kompüter mugallimçilikden belki magistratura pikir etjän. Yani eger bir daşary ýurtlara çykma şansym bolsa, daşary ýurtlarda desim gelýär. Şun daşary ýurt diýdiň. Ýewropa tarapy. Ha, Ýewropa taraplarına. Yani gidip göresim gelýär. Tam okuw hakynda gitmesem, mesela magistratura hakynda gitmesem, aýlanmana ben gidesim gelýär. Okuwum tamamlandan soňra. Birim, şu ýanky bellep geçim ýaly ses eğitimlerini alasym gelýär, aýdymçylyk ugrundan. Doğru. Yani on men belki aýdymçylygyň üstüne aýdymçy bolup giderim diýen manyda dädim, şu içimde galan bir zat. Yani şu arzuwumy hasyl etjek, içimde galan arzuwumy. Ses eğitimlerini aljak, zat etjek. Yani bir studiýan üçin aýdym aýtjak. Şolar ýaly. Arzuwlarym hasyl etjek. Düşündüm. Yani biziň şu esasy gepleşimiň maksady has giňişleýin özüne şu öz ýorunda atly gepleşimiň maksady näme bilýän? Näme? Seni çağırmamyzyň sebäbi sen aslında aýdyma okuýuň we aýdym aýtmagy ýöne şu wagtdan kompüter mugallimçiligi saýlap şonu okap bersiň. Şon etmegiň dogrymy ýa-da ýalňyşmy? Inniki ýaşlar näetmeline bizden soňkular ýene de bir saýlawlar bada. Öňüne näile saýlap bilerler? Öz okuýuny, öz okuýu bolan bir zat saýlasa gowmy ýa-da ine kompüteram häzirki günümizde köp islenýän urda. Şon ýaly urlar saýlasalar gowmy? Ya kösenerlermi? Edil kösenme, kösenmezler ýöne öz bilýän zadyny, okuýuny yani etseň höwes bolsa içinde has gowy etjäň da. Mesela men
kompüter mugallimçylygym ýa-da aýyr gelip mektepde aýdym saat mugallimçylygymy diýseň men gözümi zat etmäni içili yummarnam, açmarnam, hiç zat geplemän direkt aýdym saat mugallim bolaryn pikir ederdim. Ýani şey diýip jogap bererdim saňa. Men aýdym saat uguruna zat edesim geldi. Öz ukybyňy bir zat söýüp etseň has gowda bilýärmi? Ýani söýmäni hiç zat etip bolmaýar-da, başna bark bolmaýar. Şoň üçin öz ukyplaryny eger özlerine şolay ukyp baý bolsa, şoň ýoluna dowam etmeli. Ýani men geljekki nesillere de şonu aýdyp berip biljek. Men özüm edip bilmedim, goý siz edin diýen manyda. Onu öz ýoluny tapmak kynam bolsa, ýani şoň bilen dowam etsen gowy. Şoň bilen dowam etsen gowy. Indi ýaşlara enerjik bir özüne ynamly şekilde bolmalar üçin size aýtmaly bolsaň näme aýdary? Ýani muny sözlerde sözlemler bilen aýdaýyn. Açyp özümden misal bersem, ýani hiç açan teoremäge üns bermän. Ýani teoremädekiler men şu hereket etsem maňa nähili gararlar ýa-da men hakda nähili düşünerler. Mesela men hiç şolar ýa düşünjem bolmady. Ýani köp kişi men sınat mekdebine gatnanan wagtym tans oynamagam, bir aýyplanan ýalyk bir zat tutdy ýa-da elle mikrofon tutmagam, bir aýyplanan ýalykdy. Hakyky. Şoň üçin hiç açan teoremäge üns bermän. Ýani arzu edin, öňüňde bir maksat goýun we şo maksatlara ýetmäni, ýani şo maksatlara ýetjek bolun. Adam eliňizden gelen etmeli. Bar bir adam maksady bolmany hiç hereket etip bilmeýär. We şolar ýaly. Arzu etmekden hiç açan zat etmäň-de. Arzumu? Arzuluş käbä ýeter. Men şo sözde bak bir şey anlanýan. Ýa-da men şo sözde özüme ýakyn duýan ýeňmi, şolar ýaly. O sözeki. Men eşden olup bilerni kendimi görmän şu wagt. Senen eşden arzuluş käbä ýeter. Doğru söz. Hawa dostlar, ýene bir gün gepleşigimizi aýry bilen tamamlap ýatyr. We bu gepleşikden aýrylyň hem aýdyşýaly. Teoriýaňyzdaky adamlaryň näýlik pikir etjegine, ýagny siziň etjek işleňizde näýlik pikirler eder, näme diýerler, ýaly düşünjeler bilen gezmän, öz ukuýuňyza görä hunaryňyzy tapjak bolun we öz ýoluňyza dowam edin. Diýmek bilen hoş, sag olun.